Ýetmişlenji jelese, Terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz Allah Tebarek ve Teala'nyň pak kelamyndan Sure-i Bakaradan 260-njy aýada gelip ýetdik. Allah Tebarek we Teala ştada üç däne dessan getirdi. Biri Nemrudyň gürrüňdi, ki iddiaýy hudaýy etdi. Yzyndan Hezreti Uzeýr aleyhissalatu vesselam ki Beýtul Mukaddesiň gapdalyndan şol ýykan ýymran bolan wagtynda geçip barýarka Allah Teala şäheri näkurum direlder diýip sorag salanda Diriltjekdigine imany bar, nähili diriltjekdigini sorady, şoň dessany geçdi. Indi Hezreti Ybrahym aleýhissalam ýene-de o taýda Nemrut bilen Ybrahym aleýhissalam dessany, Hezreti Ybrahym aleýhissalam şady öz bir sorag soraýar Allah tebarek we taaladan. Hezreti Ybrahymyň lakaby näme? Halilullah. Ýani Allah Taalanyň dosty. Onam şu wagtda Allah Tagalanyň dostlary bar ýeriň ýüzünde, her ýerde. Türkmenle öz öňüňdäki adam her form bolsun, şaýt hudaýlyk adam bolsun, sen näme bilýäň? Öz mukabylyňdaky adamy tahkir etme. Ýagny özüň ondan üstün görme, ony pespäl, pes görme diýip bir kefi awadallap aýdypdyrlar. Näme diýýärler? Her sataşanyňy Hydyr bil diýerler. Her gijäni-de Gadyr bil diýerler. Şaýat erte agşam bize nesip etmesin. Biz ýyl boýunça Gadyr gije geljek, Gadyr gije geljek, şo Gadyr gijede tamamana 83 ýyl ýalak ybadat. O Gadyr gije nesip bolsa bolar, emma Gadyr gije barjagyn bel-de, her sataşanyň Hydyr bil. Her gijäni-de Gadyr bil diýipdir-de. Onsoň şol mümkin bir aňdan amadam Allah Tagalanyň dosty bolsun. Aňdan am adam. We mümkin, alymdan alym adam Hudaý Tagalaň ýanynda zalym bolsun. Ylmyna amal etmedik derekli. Şu biz jemaat tebliga çykamyzda sal soňky alty aý Belüçistanda burduk. Onsoň şo taýda bir çopanyň gürrüňi geçdi-de. Bir çopan barmyşdyk. Bisowat. Indi Kurana ezzet mähebbeti bolup hemişe eşeginde gapdalynda gaw Kuran saklap, ysgap, awşap, Kuran okymany bilenak diýýär. Soram şu ölenden soňra şoň gabryndan hoşboý çykypdyr. Özi çoban adam. Şundan bir hudaýlyklygyny belli etýär-de. Taryhda, taryh boýunça belli-belli adamlaryň gabryndan hoşboý çykypdyr. Ölenden soňra gabryndan şoň hoşboýy çykýar. Näme delil? Şol adamyň Allah Tagalanyň ýanynda magbullygyna delil. Şoň biri kim? Ymam Buhary rahmetullahi aleýh. Sahih Buharyny ýazan Ymam Buhary rahmetullahi aleýh şol ahyr haýatynda şo bendäni kän horlapdyrlar. Kän ýekeläpdirler. Asyl sen aýt ýanynda adam galmapdyr. Buhara baranda Oň şo taýda şoň başyna gürrüň salyp, şo Buharanyň emiri şu suratynda meň oglanlaryma jüdägäne hususy ders bermeli diýip, şoňa zor etjek bolýar, men başarmaýan muny diýipdir. Bular Hudaý bilen pygamberiň kelamy. Ylym adamda öwrenmeden çym gelmeli, ylmy adamdan hünär etmeli däl diýen gürrüň aýdypdyr. Hetmin gelip şu kelasda oturmaly diýipdir. Şoň üçin uzak gürrüň salyp, ahyr Kowýar şony. Ýa gitseň gidersiň gitmeseňde zyndana oklar diýip. Şondan gaýtýar. Ýolda osam ähli Nişabur name ýazýardy, gel diýip. Belki ähli Semerkant name ýazýardy, gel diýip. Ol şoňa garşy ugranda ýene-de ýolda habar gelýär. Näme boldy? Ýarty jemaat saňa gel diýýärdi, ýarty jemaat saňa gelme diýýär. Ýarty dost bolupdyr, ýarty duşman bolupdyr. Näme etsem galdy? Hartenk diýen bir ýerde şo taýda gaty ýüregi gysylyp, Şonda Allah tarap doga edip dursaň, şu doga etmeklik bar. Dünýeden gaty gysylaňda, gaty kynçylykda saňa ýüklenýär-de, näme etjegiňi bileňok, oturyp doga etmeklik, Ýa Rabbi Alla, eger şu dünýäniň ýaşaýşy maňa haýyr bolsa ýa Alla maňa haýyr, haýat ber, zindegi ber. Eger ölmeklik hem haýyr bolsa ýa Alla meň janymy al diýip, özüne ýalbarmaklyk bar. Bu-da şoparyň doga edip durany şu zat. Ähli Buhara şoparyň şeýdenine ýaňky olaň hakyna betdoga edipdir. Şol emiriň. Öz hakynda, oglan-uşagyň hakynda, daş-töweregiň hakynda betdoga edipdir. Bir aý geçmäni külden ony emirçilikden çykaryp, eşek üstüne tertlin oturdyp, ýüz-gözi gara çalyp, tamam şähre aýlap, ahyrda-da ta ölinçä zyndanda geçen adam ol. Hudaýy tutsa, gaty tut diýýär-de. Ozal şu sada şol şişem ýekeläpdir-de şony bilýäňmi? Oňam ahyrda çopan dünýeden gitýär. Onsoň gabyrda gömenlerinde şoň gabryndan hoşboý çykypdyr. Ýagny siz ýekeleseňiz ýekeläň. Ýaradanyň ýanynda şun adam makbul adam eşidip bilýäňmi? Alhamdulillah wel minne biziň öz ussatlarymyzdan-da şu wagt başga ýerde men göremak şu wagt. Şu biziň öz ussatlarymyzdan şu wagta çenli 22 nefer daşa jyra boldy. Näme delil şu alyp barýan tertip agydada imanda keramat keramat diýerler şoda ölenden soňra Hudaý Taala bir alamat görkezýär we başga ýerde şuny eşdemak dogrusy. Bu da Hudaý Taalanyň bir mowhibeti. Ýöne bir zat bar bu muňa delil däl ki men hak bolaýyn. Mensub biz şol jamaata mowsuf bolmaklykda şert bilýäňmi? Biz mensub we jamaate dýubend. Mensup bolmaklyk mowsuf bolmaklyga delil däl. Mensup bolmaklyk seniň haklygyňa delil däl. Mensup-da hawa, ençeme mensup bar, bedgata goşulyşyp gezipýär. Mowsuf bolmaklyk gerek, bilýäňmi? Ýöne Hudaý diýeniň peýdasy ýok, hudaýlykly bolmasaň-da. Ýöne pygamber diýeniň peýdasy ýok, pygamberliklik bolmasaň. Ýöne men dýubendi diýeniň peýdasy ýok, dýubendiň ulamalaryna görä bolmasaň, bilýäňmi? Emma Allah Taala soňuny iman etsin. Gürrüň nirden nirä çykdy, meňemden çykdy gürrüň küllen. Hazreti Ibrahim aleyhisselam indi şu taýda Allah tebarek we taala bilen razy niýaz edende ýa Rabbi Allah maňa kökez ölüleri nähorum diriltýäň diýýär. Şu aýaty okyp bereýin. We iz kale Ibrahimu Rabbi arini keýfe tuhyil mewta kale awelem tu'min kale bela Welakin liýetmeinne kalbi, kale fehuz erba'aten minet-taýri fesurhunne summe ij'al fesurhunne ileýke summe ij'al ala kulli jebelin minhunne juz'a summe ud'uhunne ýe'tineke sa'ýa wa'lem ennallaha azizun hakim. Hezreti Ybraýym aleyhisselam bilen Allah Tagalaň hakynda arasynda bolan gürrüň. We iz kalallahu ýatla ol wagtyny ki, We iz kale Ibrahimu ýatla ol wagtyny ki Ybraýym aleyhisselam aýtdy, Rabbi erini ýa Rabbi Allah maňa kökez, keýfe tuhyil mewta, nähurum ölüleri direltýärsiň? Allah tarapdan soralýar, Kale ewelem tu'min, eý Ybraýym meger seniň imanyň ýokmy? Kale bela ýa Rabbi Allah we imanym bar diýýär, welakin liýetmeinne kalbi kalbym itminan tapsyn. Ýüregimden ynanýan, gözüm bilen göresim gelýär diýipdir-de. Oňa Allah tarapdan emr bolýar, Kale fehuz erba'aten minet-taýr, Allah Tagala aýdýar, şonda dört däne guşy sen tut, fesurhunne ileýke, şony öz ýanyňa üýşürip, tike-tike et-de, et bilen hak et gatyşdyr-da, summe ja'al ala kulli jebelin minhunne juz'a, şondan her bir bölekden bir dagyň üstünde goý, Summe du'uhunne soran şolary çagyr, ýe'tineke sa'ýa, saňa ýörte-ýörte gelerler, wa'lem munda bil ennallaha azizun hakim bişek Allah Taala galyp, hakim, hikmetli diýen. Hazreti Ybrahim aleyhisselam şi isleg edipdir şo tada. Näme diýip edipdir diýýär. Iki dessan aýtýarlar. Hazreti Ybrahim aleyhisselam derýaň kenaryna barýarka Bir ölüp ýatan jesediň üstünden barypdyr. Adam. Ýarysy derýaň içinde, ýarysy-da daşarda. Içerdäkiler balykly zatly iýip başynagaý, daşardakiler-de möý-möjek zatly iýip başynagaý. Onuň bir ýüreginde sorag döräpdir, Allatagalaň direltjekligine imany bar, şu näporum direltmekligini göresi gelýär-de. Göresi gelipdir şu näporum direltjek-ä bir gözüň bilen görmeklik Magtymguly şahyr aňtaý näme diýýär? Gören göz jört tapar, eşiden gulaga diýipdir. Jört diýip dodak çommaltmaklyga diýilýär-ä. Gören göz jört atar, eşiden gulaga men görüp geldim diýýär-dä. Sen ýöne gürrüň etýäň, goý bu gürrüňi diýip, men görüp geldim diýýär. Göresi gelýär-dä. Ýa o bir rowaýatda-da gelýär, Şeýhawat şol jeňňel ugurda bir ölini görýär, jeset ölüp ýatyr, tamam heýwanlar rize-rize edip dur jesedi, nähorym direlmeli-ka diýip bilýäňmi? Amma Allah tebarek we taaladan şony isläpdir ki, näme etsin bilýäňmi? Şol, ýagny gözüniň öňünde şol bar ahy näme etsin, dirilsin diýýär. Gürrüňiň başy indi ýadyma düşdi-ha. Ybrahym Halilullah diýdik-da. Näme bolup Halilullah bolupdyr? Ybrahym Halil. Allanyň dosty bolupdyr-da. Şu günki günde biz-de Allatagala bilen dosty boljak bolsak, Allatagala biz kabul edip, çyn şoň hudaýlykly bende boljak bolsak, üç zat etmeli. Sure-i Nisa 125-nji aýatynda Allatagala, Ve men ahsenu dine, kim dindar ýüzünden gawy, din ýüzünden kim gawrak diýipdir. Sen palany dindar diýeňda. Palany dindar. Hudaý Taala Kuranda dindarynyň melakyny aýdypdyr. Ve men ahsenu dinen, kim din ýüzünden gawrak, mimmen esleme, ol bir adamdan ki esleme teslim edigli, boýun egigli, wejhehu lillah, öz wujudyny küle teslim edigli diýýär-de. Ýani eşitmeli zady eşitmeýär. Yslama görä. Görmeli zady görmeýär. Film bolsun, her bir zat bolsun. Goşulmaly ýere goşulmaýar. Iýmeli bolsa halal iýýär. Haramdan göwreni çekýär. Her bir zady bolsun öz 24 saat ýaşaýşynda şul adam yslama görä ýaşaýar. Esleme wejhehu lillah. Bu bir. Ondan soňra we huwe muhsin. Özi-de nikukar. Özüm gawy boldum dä, halka-da gawulyk etjek bolup başlamaý. Garlydyr, gawunlydyr, merizdir, işlidir, dertlidir, binamazdyr, biimandyr, halkyň-da şul adam pikirinde diýýär. Boldumy? Ýok, bolanok. Onda ýene Wettebe'a millete Ibrahime hanife. Ybrahym pygambaryň diýanatynyň yzyna düşse diýýär. O näme Ybrahym hanifdi diýýär-de. Hanif diýeni batyldan göwresini çekip, haka goşulýan. Üç zat etsek, bizem Hudaý Tagalaň dosty bolýarys. Bir, zendigiňi Allaha teslim et. Yslam näme diýýär? Kuran näme diýýär? Sünnet näme diýýär? Men Kurana görä, sünnete görä ýaşajak. Diýanatda men yslama görä ýaşajak. Şo ýeriň ýüzünde bidin adam ýok. Ýeriň ýüzünde hiç bir bidin adam ýok. Hemme adamlaryň dini bar. Ýöne dini ilahi bar, dini ynsany bar. Din diýende näme? Kanun. Kul ýa eýýuhel kafirun Allah Taala kafirlere siz bidin diýmepdir şolara. Lekum dinukum diýipdir. Siziň diniňiz özüňiz üçin diýýär pygamber. Weliýe din, meň dinim özüm üçin diýýär. Kafirlere Hudaý sen bidin diýmepdir bilýäňmi? Din diýende kanun, kanun her kimiň kanuny bar. Sen kanuna görä ýaşasaň şo kanun seň diniň. Onuň beteri kanun näme ýa-da kim yslama görä ýaşamak. Aslama wejhehu lillah, yslam näme diýse biz teslim. O özi gawy boldy, boldumy ýok, we huwe muhsin. Halka-da gawulyk etjek bolup başlady. Her bir murdatda maliý taýdan kömek, jany taýdan kömek, emr märuf etýär, nehy müňker etýär. Jamaga şul adam haýyr-hahy etýär-de. Biziň türkmenlerimiz ýalak özüň gawy bolsaň bolar diýenak. Halk bilen näme işiň bar diýenak. We huwe muhsin. Özi hasan, halka-da muhsin diýen. Soňra näme? Wettebe'a millete Ibrahime hanife. Şu Ybrahym pygamberiň diýanatynyň yzyna düşýär ki, diýanat Allah Tagalanyň şu yslam, o-da hanife diýip, Hudaý şuny getiripdir. Ybrahym pygamber ki hanifdi diýýär-de, ýagny batyldan gewresini çeken, haka goşulan. Ki şu gün sen jamaat hem görýäňdir o jamamyzda. Tabi özi diýanata görä, başardygyny namaz, namaz, jamaat. Halka-da gawulyk etjek, ýagny halka gawulyk etjekliginde batyldan gewresini çekenok. Telekeden göwreni çeker. Aý hemsaýam. Aý palanym. Aý doganym. Aý gardaşym. Şol olakan ýalňyş. Türkmenler häki gewni gören jennet görmer diýýäni. Şu üç zat bizde bolmaly. Özüň yslama görä bol. Halka jamaada elinden gelýän kömek et. Hudaý Tagalaň söýmeýän zadyndan gaç ozam Wettehazallahu Ibrahime halila gelýär. Amma Allah Tagala Ybraýymy sen halyl tutdy dost, bizem Hudaý Tagalaň şol ugrunda dosty bolup başarýarys. Indi ýaňky gürrüň yzyna baraýyn. Hazreti Ybraýym aleyhisselam şu taýda şolaň derýada jeset ölüp ýaty, ýarysy derýa tarapda, ýarysy hoşküýde şu forum o gapdaly möý-möjek daşyndan iýip ýaty, o tarapdan-da içerden-de balyk zatlar iýip dur, nä forum direljekka diýip, şony şu taýda şol sorapdyr, bilýäňmi? Hem Allah teberek we taala şoň gözüne kök etmez üçin şo taýda dessur berýär ki sen dört däne guş almaly. O guşlar näme näme? Biri horazmyşdyk. Taýr gelýär-de türkmen dilinde. O uçup berler guş diýýär-de. Bu tawuk bolsa guş diýmeýär bilýäň. Horaz o biri tawus. O biri kepder, o biri gak garga. Bir rowaýatda gelýär, algyr. Haýsy bolsa bolamaly, oň bir kän häkisi ýok. Kurany düşünmeklikde. Onsoň şonda. Ybrahym aleyhisselama emir bolýar ki, sen şulary kellelerini damagyny çal, kelleleri öz ýanynda dursun, öldür, gaçyşdyr hemmesini diýýär-de. Tüýi bilen, eti bilen bar-ýoguny gar. Ozam äkit-de, dagyň üstünde goý diýýär. Her haýsyna bir bölek. Ozam çagyr şular diýýär, saňa ýörte-ýörte gelerler diýipdir. Uçup gelse ähtimal bar. Bu guş başga ýerden gelen nädip bir jaýa gümän galjak-da. Ýok, ýörtüp geljek-de gurja saňa garşy. Ol her gezek gelip öz kellelerine şeýle çatylyşyp, şoň gözüniň öňünde şopany Hudaýdan şoň kömek edipdir bilýäňmi? Şu wagtda Hudaýdan kömek edipdir, ýöne o jüre seri däl-de. Bilýäňmi? Şu jüre seri däl. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, in kuntum fi reýbin minel ba'th, eger küçükden şekiňiz bolsa diýýär Hudaý Tagala, öwrüläp dirilmekligiň hakynda oýlan diýýär. Ybraýym aleýhissalamyň-a gözüne kök etdirler. Biziň-de şoň gözüne kök edip durlar ki, ýöne ondan parh etýär. Fe inna halaknakum min turab, biz Allah sizi toprakdan ýaratdyk diýýär. Adam aleýhissalam toprakdan, biz-de toprakdan. Näme Şu Summe min nutfe gelýär aýada, soňram bir damja suwdan, şo damja suw nirden gelipdir? Ene-ataň wujudyna şo toprakdan gelipdir. Kertopdyr, sogandyr, pomidordyr, gawundyr, garpyzdyr, şu ýerden çykýan zatlary iýipdirler. Et iýipdir, sygyr ot iýipdir ki et bolupdyr-da, şu ýerden zerre-zerre biziň ene-atamyzyň wujudynda şo suwy üýşüripdirler, ne enäň habary bar, ne ataň habary bar. Summe min nutfe, soňram bir damja suw etdirler. Summe min alaka, soňram 40 günden gara gan bolýar. Bir damja suw, porsy suw, ne bolup şo damja suw bolup dur. Summe min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka. Soňra bir bölegi bejerili, bir bölegi bejerisiz. Şu merahilde nämeden üçin diýýär Hudaý Taala? Linubeýýine lekum, size düşündirmeden üçin diýýär. Ýogsam Allah Taala kun feyekun, bol diýende bolýar diýýär Hudaý Taala emri şeýle-de. Ine şu bir Hudaý näme bol diýse bolýar. Ne bol bol diýende bolýar? Şol şi Molana Rumyň bir şeri bardyr. Abu badu ateş bende en diýýär. Suw, ot, ýel, şular Hudaýyň bendesi. Ba menoto morde, ba hak zenden. Şular Hudaý Taala bilen diri. Ýöne şular Allah Taala mahlugy şular Hudaý Taala diýeni etýär. Sen şu atamana bir azajyk ýere eliňde bar ahyr 15 tohum bar. Biri gawun, biri kädi, biri garpyz, biri bir. Oň şu aý bir 100 metr ýer diýdi sen. 100 metr bolsa olaka Şul seni tepeleýändir şuny. On bäş form tohum. Şu ýere dessur şuň her gaýsy öz geregini alýar. Her gaýsy öz gerek witaminini alýar bilýäňmi? Zahyry şuny öli, emma hakykat Hudaý Tagalaň diýenini edip dur şular bilýäňmi? Oňa Allah Tagala hemme zada dessur berip şo form şu bol diýende bolýar-da. Şu şu asmanlaryň hakynda Kuranda gelýär-de. Summa stawa iles-sema. Allah Tagala asmanlary ýaradanda we hiýe dohan tüssedi diýdi asman. Asman hiç zat ýokmuş eken. Tüssemiş. Fakadahunne seb'a semawat fi ýewmeýn we awha fi kulli semain emreha. Şonda Hudaý dessur berýär, her gaýsy öz dessuryna görä bolmaly ýagdaýynda bolmakdan çykyp bilýär. Onsoň şu borum Allah Tagalanyň emri şu wagtda bolupdyr. Şu wagtda bolupdyr. Alem nahlukkum min ma'in mahin. Hudaý biz sizi bir damja suwdan ýaratdyk, ýaratmadykmy diýýär. Öz ýaradylyşyny oýlasak, şu wagtda Hudaýdan gözümiziň öňünde enemiziň göwresinde aýak aşagynda otda doly dirildip dur-da. Ýöne Ybraýym aleýhissalamyň hemsada has bir suratynda dirildip durýar. We iz gale Ibrahim, ýatla ol wagty ki Ybraýym aleýhissalam aýtdy, Rabbi erini keýfe tuhil mewte, Ýa Rabbi Alla maňa kökez, näpurum ölüleri direldýärsiň? Gale ewelem tu'min, eý Ybraýym, imanyň ýokmy diýipdir-de. Ýöne ýagynyň ýokmy diýip aýtdyk diýýär-de. Ýöne ynanmaýarsyň. Kale bela ýa Rabbi meniň imanym bar. Welakin liýetmeinne kalbi meniň kalbym aram tapsyn diýýär. Iman bar, etminan bar. Parh etýär-de. Imany bar, etminan gözi bilen göresi gelýär. Onam hop Allah Taala ki bilýär ki şoň imany bar ýoklugyny. Soramasa näme diýýär? Awelem tu'min imanyň ýokmy diýip sorapdyr. Bilip dur. Näme sorapdyr diýýär. Şo Allah Taala ezelde öz feýsele degip ki şu kelam Kuranda gelmeli, bende-de şuny okyjaklar. Ybrahim Allah Taalanyň halyly şoň imanyna hiç kim şek etmesin. Sorapdyr, şondan üçin sorapdyr diýýär. Hop, Kale bela welakin liýetmeinne kalbi. Meň kalbym etminan tapsyn diýýär. Ýagny gözi bilen näme edesi gelýär? Göresi gelýär, bilýäňmi? Ozal dessur näme bolýar? Gale fehuz erba'aten minet-taýr, bar onda al, dört däne guş, ýaňkydan guşlaň, fesurhunne ileýk, öz ýanyňa üýşür, tike-tike et-de, şony näme etmeli, hakga et, garyşdyrmaly, summe ja'al ala kulli jebelin minhunne juz'a, soňra her haýsyndan bir bölek dagyň üstünde goýmaly, summe du'hunne, çagyr şolary diýýär. Ýe'tineke sa'ýa, ýörte-ýörte gelerler diýipdir. Wa'lem ennallaha azizun hakim. Külli aýat, ýagny ýakyny artdyrmadan üçin goýlan zat ýagny. Bu muňa näme gerek? Oýlanmaklyk gerek däl. Şu tamana Iranda ýa Amerika ýa Çin ýa bir zadyň hakynda biziň ýüregimizde bir jaýga bar-da. Çin diýlenlerine biz Bir pikire düşýär bilýän şo näme edip şo öwüpdirler ýazan zatlaryny bejeren zatlaryny görüpdir çinili diýýär çinili. Onça suratynda lawazym ýedi iki gezek galsa kim Iranda kän sadyr etýär? Ol ady näme etdi oň? Danmark diýjek bolýan. Danmark de Iran Taýwany. Dan Taýwanyň jensi Iranda bol owal. Ne şu Taýwan diýlende şo ugurda şo ýaryň geçýär. Mesaili hesseýýe falan Amrika şola ýadyňa düşýär. Allah Taalanyňda ýaradanyna pikir etme diýjek bolýan-da. Tefekkur. Näme? Ellezî ýetefekkerûne olar ki pikir etýärler fî halkis semâwâti wel ard asmanlaryň ýeriň ýaratmaklygynda pikir etmeklige aklyňdan oýlap başarýarsyň. Ýazylan kitaplar bar. Agzyň açyk galýarsyň-da. Şo şu balary-da bar balary. Ana şoň kitabyny okaýaňda Agzyň açyk galýaň. Hudaýtala şyjagazda näme goýupdyr? Garynçgaňky bir okyp görseň. Derýaň hakynda okysaň. Küle şi Nezami Hesýan hakynda kitaplar ýazylypdyr-da. Ýa şu gün ynsanyň özüniň hakynda. Şu gün men bir däne klip gördüm ki, gost etmekligiň näme peýdasy bar? Nagadar zatlar aýdypdyrlar ki, yslamyň haklygyna delil we Allatagalanyň Gudratyna delil bilýän. Oşo taýdan oýlanmaklyk gerek. Ýani biz ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň awwalky wezipesi näme okymaklyk. Ikra gelipdir da oky. Hudaý oky diýipdir bize. Okymaklyk beter zeýip bolar bize. Wagt goýmaly kitaba. Kuran okymaklyga, Kuran düşünmeklige. Indiki irki aýaty. Indi bu taýda külem mowzuk öwez bolýar. Gürrüň indi Allah Taalanyň ýoluna harç etmäň gürrüňi. Allah teberek we taala şu taýda başda Allah Taalanyň ýoluna harç etmekligiň nagadar sogaby bar, şony aýdypdyr. Yzyndan beren sadakaň kabul boljak bolsa näme şerti bar, ony aýdypdyr. Oň yzyndan sadakaň kabul bolandan soňra-da şu seň sadakaň sogabyny batyl etýän nämeligini aýdypdyr. Ondan soňra-da şoň her haýsyna kabul sadaka bir mysal bolupdyr, kabul däl sadaka-da mysal bolupdyr. Bir sadakaň sogaby nagadyr. Şu sadakada üşüriň-de bar, zekatyň-da bar, belki nefil sadakaň-da bar. Sadakaň kabul boljak bolsa şerti näme? Sadakaň kabul bolandan soňra näme batyl etýär? Ozam kabul sadakaň mysaly näme? Kabul däl sadakaň mysaly näme? Meselullezine ýunfikune emwalehum fi sebilillah Ol adamlarynyň mysallary ki, ýunfikune emwalehum harç etýärler öz mallaryny fi sebilillah Allanyň ýolunda diýýär. Harç etýärler Allah Tagalaň ýolunda, ýagny Hudaý Tagalaň söýýän ýerine harç etýärler. Olaň mysaly, kemeseli habbetin, eýni bir dänäň mysaly diýýär. Sen bir däne ekýäň, ambetet seb'a senabil, şu bir däneden ýedi hoşa gögerýär diýýär. Fi kulli sunbulatin mi'etu habbe, her hoşada her ýaňky hoşada-da ýüz däne däne bar diýýär. Näçe boldy? 700 boldy. Wallahu yudaifu limen ýeşa, Allah Tagala her kimiň yhlasyna görä kimikini artdyrjak bolsa artdyrjak diýipdir. Wallahu wasiun alim, Allah Tagala giňişlik berýän şol, hemme zatdan habarly ki kim Allaň ýolunda harç etýär, kim nefsi üçin ýa şöhret üçin harç etýär. Molana Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh şi aýatlaryň üstünde şu gürrüň açyp, Sadaka kabul boljak bolsa diýipdir, ştada alty däne şert aýtýar. Sadakamy kabul boljak bolsa, awal başdan halal bolmaly. Ýani gazanjyň halal bolmaly ki Hudaý seni kabul etsin. Şol Allah tebarek we taala Kuranda pygamberlere aýdan zadyny imanly adamlaryna aýdypdyr diýýär. Ýa eýýuher rusul, eý pygamberler diýýär Hudaý Tagala, öňçe kulu minet taýýibati, halal iýiň, wa'malu saliha diýýär. Osam ameli salih ediň diýýär. Indi eýni şol hitap imanly adamlarda bar. Ýa eýýuhellezine amanu kulu minet taýýibati ma razaknakum. Halal iýiň, soňra wa'budullaha Hudaýa ybadat ediň diýýär. Öňçe halal iýmeklik halal bolmasa Hudaý Tagala kabul etmeýär. Şo maruf hadyslar bar-ha, kelasy tezkiresi bolýar. Şo bir adam sefere gitýär. Seferde doga kabul bolýar. Emma pygamberiň mysaly bolan sefere giden adamsynyň dogasy kabul bolmaýar. Näme diýip? Sefere gitýär, osam eş'as, saçy zady çaşygyldy. Ýüzi-gözleri gum, agbar saçlary-da çaşygly gum, ýüzi bolsa ýumşak weýrançylyk. Ýa Rabbi, ýa Rabbi, ýa Rabbi diýip doga edýär diýýär. Pygamber Hudaý näme diýýär? Enna ýustejabu lehu, näme kabul edilmesi diýýär. Näme boldy meger? Iýeni haram, içeni haram, geýeni haram diýip. Kabul edilmeýär. Haram diýende hetmin palanyň malynyň böwründen gohar bolup gaýtmak däl. Ýalan aldap iýseň haram. Işe girmeli hawa, başga birine reşwet berýärsiň. O başga işe girjek bolup duran adam aýaldan hak goýberýärsiň. Özüň işe girýärsiň, başda ne haram. Hakyt duňda be her nehwi şerigata ters gazanç edilse haram ýagny. Bir adam bolýar külli maly haram bolýar soňra. Bir adam bolýar ýok bir bölek maly haram bolýar. Toba edip şu zatlary dogurlamaklyk gerek. Ýa bilanisbet miras bölünýär. Aýallar onuň hakyny berenok. Gatyşdyrýarlar, aý mahyr-muhyra salyp goýberýärler. Öňräçik bir dos oglanyň öýüne bardym, irräkdi. Ol näme onuň aýallaryň hakyny alyp berdiňmi diýdim-de. Bir hymyr-hymyr edar bilýäňmi, talap özi ähli elm, bir hymyr-hymyr edar diýýär. Malyň halal bolmasa, awwalky şert, malyň halal bolmaly. Beter möhüm zat. Malyň halal bolmasa, ybadatlar kabul bolmaýar. Ikilenjiden, edýän harjyň mutabygy sünnet bolmaly. Sünnete görä, ýagny şerigatyň aýtýanyna görä harç etmeli diýipdir-de. Şerigat ştada sünnet tertibi näme? Ýöne öz aklyňdan, öz oýuňdan bir zatlary bejerip, harç edeniň ýarym bile peýdasy ýok. Ýagny kim, mesal näme şu wagt? Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, ýa şu muruthany keşler okaýarlar. Sünnete görämi, sünnetde beýle bir zat ýok. Şularyň etýän harçlarynyň hiç haýsy ýok. Şularda sogap ýok ýagny. Üçünjiden, senden malyň halal, sünnete-de mutabyk edip dursuň, ýöne gerek ýerine bermeli diýýär-de. Bir çyna gerek bolup duran ýer bar, ýöne arada dos oglan aýtýar-da, bir metjitde otyrdym diýýär, şu gözüňe dönelen metjitlerinde. Metjitde diýýär, elde nämeje hemme çökde ýazgyl diýýär. Gel ahyryň aňyrdan baý agaň biri geldi, üç-dört sany skort bilen, ony şeýle daş-töweregi gözäp zaýa edip, derrew çek ýazyp berdi diýýär. Bir namazlygyňy täzeläň diýipdi. Palança million meň eşiden gürrüňime ýok diýende on üç ýyl bolugry. O salyk menden öňçe. Bir hut harçda. Mal halal diýen şo. Bilýäňmi? Sünnet şerigat kitabyda hop metjide harç etmek bar da indi. Emma gerek ýerine de. Gerek ýerine harç edenak. Bir gerek däl ýer näme bilýäňmi? Gerek däl ýer metjide odallamak. Ke şo zamanda beter käneligi. Metjidi awodallamaklyk nämä gerek? O indi ulamalaryň tabagy turaýyn bar ki ýöne bir metjidi eneme adam metjidiň töwereginde günüň yşygyna galygly. Metjidi awodallap näme bar? Ol ýaňky menaň häkisinden agyr adamy şehit boldy Mekgede. O şo taýda bir dükder ölüpdir. Ýa şu dükderiň, hawa dükder ölýär şo taýda. O men kümmede baramda Bir mesjit bar, şeýleňde kelläň aşak bolýar, o-o, menaraň galdyryp durlar göýüňe. Şoňa çenli-de sen gurup durlar. Şo zamanda bir milliard harç boldy şoňa diýýär. Eçerik girip namaz okady, ýedi däne garry bar. Näme şa? Şu Hudaý Tagalaň söýjek zady däl. Gerek ýermi, gerek ýer däl-ä. Onsoň şo taýdan berýän harçlamyz gerek ýerine bolmaly. Molla köpýä, molla kömek etseň gowy. Şu molla kim? Sünnete mutabykmy şahsy, şerigatyň aýtýanyna görämi şi? A sen hüjrä kömek etjekmiň? Şu hüjre gezek kömek etjek şi, şerigatyň aýtýanyny aýtýamy şi? Şerigatyň diýýänini diýýämi şi ýa ýa ýok? O-da bedgaty şirk edip ýör. Näme manasy bar? Malyň halal. Hüjre harç etmekde sünnetde bar zat, şerigatda bar zat, ylym ugruna harç etmekde. Emma gerek ýeri-de bilýäň, habardar bolmaly. Ondan soňra dördünji şert sadaka kabul boljak bolsa, şu sadaka berýäniňe minnet goýmaly däl diýipdirler. Berýäň, muhtaç bolup berýäň. Men şu wagt gürrüň berýän, men muhtaç bolup gürrüň berýän. Her kim özi üçin etýär ýagşylygyny. Ol ki indi başga musulman doganlaň peýdalanýar. Ol ki peýdalanýanlar peýda berýäne sylag etýärler, hormat etýärler. Ol aýry gürrüň. O her kimiň öz wezipesi bar. Ýöne hakykatdan her kim özünden üçin. Biz ony minnet goýmaly däl. Ondan soňra bäşinjiden ezýet ýetişdirmeli däl. Ýagny sadaka berenden soňra bir emel, bir hereketi etmeli ki şu tarap biraz harlansyn. Aý, asyl ýürekden-de gyn gördürmeli. Berdim, berdim diýip asyl ony agzamaly däl indi. Oşa suratynda ahyrkyda näme diýipdir bilýäňmi? Niýetiň dogry bolmaly diýipdir ahyrda. Ahyrky zat näme? Niýetiň dogry bolmaly diýipdir. Eger şi sadakalarda şu alty zat gözlelse, onda şo sadaka kabul bolýar diýipdir. Yzyndan-da geň zatlar edýär o-da. Pes sadakalardan az-zire lazym we zaruri ähle aýal. Biduni rizamendi anan. Bilýäňmi? Oň şony öz öz ogluň şona gerek. Ogluň şoňa öýlenjek bolupdy. Bilýäňmi? Öz ogluň şona öý salybilmändi. Ogluň şonuň muhtaç bolup duran zadyny oga muňa metjide bir zada berip goýberýär. Dogry däl şu diýe bilýäňmi? Bunda kary sabap, bunda sogap ýok diýipdir-de. Ýa mehrum gerdaýda warisany niýazmend. Öz ogluň uşagy bar, zady bar. Öz barahym hynasy bir sohanlaýynda ýüregi gyzyp barşyna, malynyň bolsa barahym ýarsyny barahym metjide wakf et diýýär. Ýok, beýle däl. Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu gelipdir, Ýa Resulallah, kän maly bar, bir tane gyzy bar meň bolsun ogly ýok. Onda ýa Resulallah, şu malymyň hemmesini Allahyň ýoluna harç etjek diýip, bu dogry däl diýipdir pygamberimiz. Bu bolmaz diýipdir. Bu kesen oglangyşaň yzyňda baý baranda edip halka muhtaç bolmany goýup gideniň, şu gawrak gelen oglangyşaň yzyndan oňa muňa eltersiň diýipdi. Onda ýa Resulallah ýarsyny berjek, ýarysy kän diýipdir. Onda ýa Resulallah üçden biri, üçden, üç, üçden biri kän diýipdir, üçden biri kabul edipdir. Oňa aýtjak bolýanym, Allah Taala razy bolsun diýip, gözüň ýumup etmeli däl-de. Sünnete mutabyk şerigatyň öz söýýän tertibinde etmeli. Onam indi gürrüň şoňda. Biz onda meselul-lezine yunfikune amwalahum nätäk sogap şindi. Olar iki Allah Taalanyň ýolunda harç etýärler mallaryny fi sebilillah Allah Taalanyň ýolunda. Indi şerigata aýdyň. Kemeteli habbetin eýle bir dänäň mysaly. Enbetet, gögertdi, seb'a senabil, ýedi hoşa. Fi kulli sunbuletin, her bir hoşada, mi'etu habbe, ýüz däne. Näçe boldy? 700. Tarabyň yhlasyna görä artdyrjaklar. Wallahu yudaifu limen ýeşa, Allah Tagala artdyrjak halanynyňkyny. Kimiň yhlasyna görä artdyrjaklar. Wallahu wasi'un alim, giňişlik berýän Hudaý Tagala-da. Mal bermekden azalmaýar. Pygamber aleyhisselam nagadardan ant içip aýdypdyr. Allah Tagala nagadardan kasam içip aýdypdyr. Pygamber nagadardan ant içip aýdypdyr-da. Bir ant içip aýdan zady näme? Mal bermekden azal diýilýär. Oşa taýdan biz gerekliçe öz malymyzdan bir hesse, bir mygdary Hudaýyň ýolunda bellet, harç et. Harç edeli kime? Öwje özüňkä. Şu öz dogan-gardaşyň, öz töwerejiň, özüňkini gözlemeli. Ondan töwereginde kän nyýazment ýok, ondan töweregräk, töweregräk bilýäň. We şu ugurda-da has-da diýanatyň ösmekligine, ol hüjreler iki bagan diýanaty ýörtjek bolup ýalydyr. O mollalar iki bagan diýanaty ýörtjek bolup ýalydyr. Şol adamlara kömekçi bolmaklykda zat çyn içinde bize gerekli zat. Hop bu boldy sadakaň sogaby. Indi ýaňky sadakaň yhlasyny aýtjak. Ellezine ýunfikune emwalehum ol erkek zenanlar ki mallaryny harç etýärler fi sebilillah Allanyň ýolunda summa ondan soňra la ýutbiun tabyk etmeýärler ma enfaku ol bir zat harç etdiler mennä Minnet goýmaýarlar diýen. We la aza, ezýet-de bermeýär, ýagny gürrüň geçdi. Lehum ejruhum, şolar üçin padaşy bar, inde Rabbihim, öz Rablarynyň ýanynda, we la hawfun aleýhim, olara gorky boljak däl, we la hum ýahzenun, olar narahat, gamgyn-da boljak däller. Eger biz etýän harçlarymyzda minnetimiz bolmasa, ezýetimiz bolmasa, Hudaý Tagala şo sogaby bize näme etjek? Ýagny bana sen artdyrjak, ýagny kabul etjek. Indi bir wagt bolýar, Tady soňky aýat, üçlenji aýat. Bu zat bilen seň ýoguň. Ýoguň. Tarap gelip dur-da, ber diýip dur. Ýoguň. Bermäne zadyň ýok. Şonda näme etmeli? Gawlun ma'rufun diýýär. Gawl kep diýipdir-de. Allah sen nesip etse, giňişlik bolsa berer. Soram inşallah göreris. Şu aňyrdan bir adam dilenip gelýär, şoňa gaty ýüzlenip, gaty äketmeklik hakymyz ýok. Kawlun ma'rufun. Inşallah Hudaý sen nesip etse bolar. Allah sen seňkini ýetirsin. Hudaý Tagala inşallah seňkini öwe salar. Ýene-de Hudaý Tagala saňa günü ken şoň gawudan gaw keplemeklik, gawlun ma'rufun awadan kep, arassa kep, gaw keplemeli. Ýok wagtyň gurunda. We magfiratun diýipdir, güzeşt etmeklik diýipdir. Tarap nagydyrly bolýar-da, ýagny sakyç. Bir aýdyp, iki aýdyp goýun-a şol ber diýip dur, o gapyny kakyp durýar, gitjek ýa diýýär. Gitjek ýa diýýär. Şol adamlar bilen-de gaty berhort etmeli däl. We emmess-saile fela tenher. Zejr etmeli däl şony. Olar aýtmaly, gardaş şeýle, başarman ýördi. Bir temrin-i ahlak şu zat. Indi bir adam bar, öyle şada men mysal uraýyn. Bir adam Allaň ýolunda harç etýär-de. Ýa, bir adam Allaň ýolunda harç etýär, bir adama Allaň ýolunda harç edip, soňra minnet goýýar. E, bir adama harç edibilmän o. Ýöne ýa hem gaw kepleýär. Süýji aýtýar. Şu harç edip, minnet goýup, edip ýetişdirende Hudaý Tagala şu gaw diýipdir-de. Beribilmänsoň süýji kepleýär. Kawlun ma'rufun, owadan kep, we magfiretun, güzeşt etmeklik, ol wagt eke ýanynda mal ýok, haýrun, gawy, min sadakatin, ol bir sadakadan ke, ýetba'uha aza, şoň yzynda ezýet bolsa diýýär-de. Beripdir, ezýet ýetişdirýär, munda peýda ýok diýip aýtdygy. Wallahu ganiýun halim, Allah Tagala gani, binyýaz, halim, bordbar, biedebimize tutanak, Hudaý Tagala geçimikä diýip aýtdygy. Yzyndaky aýat bi sadakany batyl etýär. Sadakany batyl etýär. Sadaka beripdir bir milliard, 500 million, 100 million, 5000 tümen, her bir zat. Iki zat sadakany batyl etýär diýýär. Näme ol? Birä minnet, bir-de ezýet. Ýa haýsy geçen gürrüň, öwräk gürrüňe aýtjakda bolup durmaýyn. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler, zenanalar, la tubtilu sadakatikum Sadakalaryňyzy batyl etmäň diýdi. He, sogap küllen batyl bolýar. Näme bilen? Bil menni wal eza minnet goýmaklyk bilen, ezýet ýetişdirmeklik bilen. Berdiň, Hudaý üçin berdiň. Ertir gün şaýtan ýamanlyk degsin. Ýa üç rekat oturyp wagtda näme diýdik? Men kepim ýalan bolmasyn, siz üç rekat oturyp wagtda okydym, men soň gijä goýdum. Eliň gowşuryp, we nahfidu diýen. Ýa Allah sen üçin etýär diýen. Ýagşylyk etýäň diňe Hudaý üçin da. Soňra maňa ýagşylyk etsin diýip etmeýär. Şaý ýamanlyk etsin, şaý duşman bolsun. Şaý seň eliňe töwtel etsin. Her näme bolsun, sen Hudaý üçin ber, ýigit, ýadyňdan çykar, ýagşylyk edip, sogap hantama bolmaly. Ýagşylyk edip, ýagşylyk hantama bolmaly däl. Ýogsam näme etýärler, seni ýagşylykdan ýadatýarlar, gajytýarlar, el çeksene, ýagşylykdan ýamanlyk köşege samanlyk gowy diýipdir diýýär. Ýagşylyga bilenak el çek diýýär. Ýog-a, sen kimden çilim etýäň? Gowşuryp durgany we nahfili sen üçin etýär ýaly bilse bäş, bilmese on bäş aňyrsynda goýsun. Biz Hudaý üçin etdik. Ertir gün gadyr bilse bäş, bilmese-de bilmändir. Bize näme, biz ondan çevirsen edemzok. Indi biz öz hakymyzda şoňa gaýyndyn bol. Ilki ol tarap indi ol gadyrdan bolmaly, o teşekkur etmeli tarap. Bilýäň, ol aýry gürrüň, olaň wezipesi. O wezipesinde durmaýar diýip biz öz haýyr-hesenatymyzdan galmaly dälden. Hawa şu suratynda, Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar la tubtilu batyl etmäň sadakatikum öz sadakalaryňyzy fark etmeýär üşüriňde şo. Zekadyňda şo zekat bilen erteki minnet goýýar. Men goý dep diýen diýerler. Üşür berýär minnet goýýar fark etmeýär. Hätmi diýen sadakaň gürrüň däl diýipdir Mufti Şebi rahmetullahi. La tubtilu batyl etmäň sadakatikum sadakalaryňyzy bil menni wal aza minnet goýmaklyk bilen ezýet ýetişdirmeklik bilen. Indi şu yzyndaky gelýän gürrüň birden agyr gürrüň ýöne. Sadaka batyl bolýar diýip dur. Kellezi ol bir adam ýalak sadakany batyl etme diýýär Hudaý Taala. Kim malyny harç etýär göz üçin Ve la yu'minu billahi vel yevmil ahir kyýamata imany ýok diýipdir. Ýagny weli bir adamyňky kyýamata imany ýok, bu sadakasy batyl. Bir adamyňky gözi üçin berýär, näme bar suratynda sadakasy batyl. Oň şu tefsir açyklamasyna näme gelýär bilýäňmi? Agyr kepşi, ýagny bir adamyňky ryýa etýär, göz üçin etýär, Şol adam kyýamata imany ýok ýalak diýipdirler-da. Ýöne şu musulmandan mutesewwer däl. Musulmandan boljak zat däl ki, göz üçin harç etsin, halk üçin harç etsin diýende boljak zat däl şu diýipdir. Şu gün gynansak-da bolugly bilýän. Hälki pygamber aleýhissalamyň hadysy ýadyma düşýär. Nebi aleýhissalam bir gün Medinede menberde gürrüň beripdir. Pygamberimiz gürrüň berende alawur-da bere bolmuşdyk. Jennetden gürrüň berende şu ýüzi görseň owadanlanýar diýýär. Şol ol jenneti görüp gelen adam-da. Jähennemden gürrüň berende gözleriniň içi gyzararmyş diýýär. Şu jire gorkup. Gorkusyndan aýdarmyşdy. Onsoň bir gün Nebi aleýhissalatu wessalam Deçjaldan gürrüň beripdir. Her pygamber gelipdir Deçjaldan gorkuzypdyr. Bir fitne şo olakan. Şu biziň ummatymyzda ahyr zuhur etjek. Her pygamber Deçjaldan gorkuzypdyr. Onsoň şonda sahabalar Deçjaldan gürrüň eşidipdirler, gorkupdyrlar. Gidip hurma baglaryň arasyny gözledik diýe şo gelýän näde diýipdirler. Nebi aleýhissalam näme diýýär, eger şu wagt gelse men özüm şoňa tarap, we ene hajijuhu men şoňa tarap diýipdir. Ýöne diýipdir men ummatymdan Deçjaldan-da beter kän bir harap etjek zat bar diýanaty. Şondan gorkýan. Şo näme? Ryýa diýipdir. Göz üçin. Kelen şu wagt edýän harçlary göze nagadar harç edilýär. O bir ýyl Ýolmasarýanyň özünden 60 nefer haja gitdi. Ha bir ýolmadan. Indi şoň indi haj sadaka diýip bir berýärler. O nagadar git gel. Öwrüp geleli ýene sadaka. Nämeden çüri? Göz üçin da. Şol eger Hudaý üçin bolýan bolsa sen ýeke şu zada 150 million 200 million harç etýäň. Sen maňa Hudaý seni razyçylygyny gözleýän bolsaň, hemsaýaňda jawan ölelmän gepýär. Nagt garzly bar, gawally bar, Hudaý üçin ýok ol göz üçin. Aýy, gyrky, ýüzi şu wagt nagt adam ogul bilmeýärdiler. Indiki bildiler. Kim üçin? Aý halk diýip elden diýip alapdyr-da. Halk näme diýer diýip bilýän. Oň şo taýdan ryýadan gaty gaçmaklyk gerek ýa. Hudaý üçin harç et, öz niýetinden özüň habaryň bar. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler, zenanalar, la tubtilu sadakatikum sadakalaryňyzy batyl etmäň, bil menni minnet goýmaklyk bilen, wal aza ezýet bermeklik bilen, kellezi ol bir adam ýalak, ýunfiku malehu harç etýär malyny, riaen nas adamlaryň gözi üçin, we la ýu'minu billahi wal ýewmil ahir Alla bilen kyýamata imany ýok şoň diýýär. Hemçaniki Alla bilen kyýamata imany ýok adam sadakasy batyl, Aýnan şu suratda tefsirde gelýär, Mu'min adam eken riýa etýär onda sadakasy batyl. Sogap ýok ýa. Mesal näme? Mesal. Femeseluhu şol adam eken göz üçin harç etýär, oň mesaly kemeseli safwanin. Allatda bir daşyň mesaly diýipdir. Hesap et bir daş bar şu dada. Gaty daş. Aleýhi turabun depesine gum siňipdir. Däneçik zatlar-da gelip bar, ýuwaş-ýuwaş gögerýär-de. Fe asabehu wabilun. Gaty ýagyn gelýär. Feterekehu sadda. Ýuwup bar tap-takyr edip goýýar. Bir adam eken malyny gözi üçin harç etýär, eýni daşyň üstüne däne eken ýalak diýip aýtsa bolýar-da. Feterekehu sadda tap-takyr edip goýýar. Sap edip goýýar. La ýakdiruna ala şeý'in mimma kesebu. Näme gazanç edipdir? Hiç bir zadyna kadyr däl. Hemmesi elden gitdi. Wallahu la ýehdil kawmel käfirin. Allah Tagala kafir kowmy hidaýat etmer. Jennetiň gapylaryndan ýaňa, goşup bolman ahy, sogap gazanmakdan ýaňa diýýär. Bilýäňmi? Olam şu taýdan inşallah şu zatlar gaty zindigimizde gerekli ki malymyzyň halal bolup, Halal gazanç edip, suratynda harç edenimizde dogry ýere harç edip, mutabagy sünnet harç edip, gerek ýerine harç edip, minnet goýmany, ezýet eşitdirmäni, bu-da niýetiňde halys etseň inşallah şoň bereketi malyňda hem dünýede hem ahyratda sogaby näme etjek biz inşallah görünjek. Yzyndaky ol iki däne mysal, Allahdan ömür berse inşallah netijeleri galy. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.